He, koyar, koyar. Ne olayım? Burada soracak balyan mı? Muratcan. Hov kaka. İşler batıyor mu oğlum? Hov kaka. Peki işlerin tırda vaydı mıydı ya? Ay yok kaka. Yöne neme? Düşündüm oğlum, düşündüm. Teyari işin üstünde işleyen neden oğlum? Hov kaka. Bir teyadi işin üstünde işleyen. Onuruyan oğlum, tüveleme. Hak ediyen oğlum, hak ediyen. Eden işin bu adam değil görüyen. Vatan görüyen, arkada görüyen oğlum. Ben tonka den işine yayınladım. Ol öyle oğlum. Oğlum yetiye. Ağaçlarımı o koyupsun. Tüveleme. Rahmet etindirip bilpsin. Bilir ya oğlum. Şeydip, mehretindirip işler verden. Barka kâmilini şerdim oğlum. Bu kâmilliğin sonu yoktur oğlum. Oğlum, onu benim vaktine alıp oturmayın. Yürür aradığında geçen yanına var, bir çayda uçmayana unutma. O yolda bana eğirde boyun ağır oğlum vaktinde çayda uçana yaptı. Gecebin geldi oğlum. Çayını çıkaydı ayarım. Şey de olur, şey. İşler ver oğlum. Bu işler ver. Murat, o yankıyık ne mi dikkattir? Kaka sökut mu? Oğu. Sökut. Bir giden şahit hep buyurdu kaka. Yata diyen morta, benim yatamalı oldum oğul. Ondağım oğul, sana bil bağlak gelen müşterim, yumuşun bitirmeyen oyma. Vah kaka, men bitirecek mi? Yönün koyun vakti az. O neye vakti gerek diye. Ay, 2-3 günlüğe yatıp berden olya diye. Senin bekleydin hadi koyun oğa. Senin behvidin var diye diyden. Ova kaka. Özüm abi. Lomoyzu. Senin ondan oğul, sonu boğur deydin. Ay mene kaka. Ben seni soruyan oğul, boğur deydin mi? Ay kaka. Yalvarıp duran son. Özmeçilik ettin deydene. Kunna yatak yetişer ne diyen? Sen onu ne et yatacak oluyor? Ya sen, ay burada detten boğurla diyecek oluyor. Oğul, sen burada bek belli. Zihini pulu işletsen, zihini ağlayan oğul. Sonra düşün. Ondan sonra, o 2 günlük yatan sen şahit eple. O sen ağırın yeri dökmez mi? Türkmenin göz koğunsu olan şahit epleri. Hartarlık etmeli mi? Onu ne bildik gerek oğlum. Sen bediyenin boluna oğul. Şu ellerden döryen kudreti. Yine burada atlayıp yatap bulur mu? Karaten başına aylattırdı. Kaka. Ne mi kaka? Ne mi kaka? Sen oğul boynalan olsan her gözünü cevabını ver. Gaydın, şular yani iş etmeyecekliğine söz ver. Tükürüne de getirici olma oğul. Hey oğlum, sende böyle hayatiyet yok da. Sen ne mi? Polut dergarin adına sınat getirecek oluyor mu? Zihine, hünere sınat getirecek oluyor mu? Kaka. Düşündüm. Beni bağışla.
Yalvarıp oturarsan yüzünden geçip bilmedim. Mağam dehbiydi gerek de. Men edim gidip cogağım verir. Şehit oğul. Şehit. Ceren? Neymiş yapıyorsun ben Mustafa anamda? Murat, men neme? Elindeki ne mi? Yürü. Yürüp mü? O mormacak işin yetmezler. Ondan sonra ben sana ne çekerek deydim. Şülüş, senin işin değerliyim. Yine de bir gidip konuşunu ayladım. Şundan ama yürüp kovamayın. Murat, bu men ilkinci yazacak olan yüreğime. Sen ne için men ıncıt ya? Neme her yer olmak ayıptırap mı? Ceren, şu hüner zenanın hüner değerli. Ne çekerek ben senin kulağıma uyacak oldum. Yadıma düşen Murat. Men sana gelin olup gelemde sen gün yüzlerini okardın. Gecelerine olsa gül yaka yasardın. Sen bana yanında uzağa oturmağa da ruhsat veren oktun. Bar geç, yat diyerdin. Men şonu peyas geliveriyen olayım ayınlayıp uğlan olurdum. Yönü, şu çekicin sesi ulağıma təsirin oğaz ol bestiliydi. Haçanla sen yadap yatıp qalanda men eden işine sığınardım. Gözüm giderdi. Sen tutan çekicini elim alıp hıyalımda menem üyüt göşük bir gül yaka yasardım. Şondan beri men öz hıyalım bilen yaşayan Murat. Nem üçün sen bana karşı çıkyan Murat. Ceren, oğullar yatlamak indi gerek yok. Yönü zenan maşgalan işi de şonu sündürüyen ben sana. Bu iş katı iyince hem ağır iş. Ondan sonra ben sen bağır işin utordun mu? Çağalana seyret, bana seyret. Men neme? Sana ya da çağalarına seyredemok mu? Bari işe yetişen mi? Gelin sen, men işime yapışmalı mı? Gelinliğinin çekici alıp, o otları oynadı otursa neye hili varay? O sen, şu işini koy varsın et. Murat, men onu neme deyin? Ondan sonra kalka mesle kov olmaz. Var, öden olacak işin etsene. Ececan, sen bana düşüne. Yüreğim üzülüp var ya keve. Haçanla ustahana varındı. Hıyalımda gözleyen de adamın üstünden varan yalı ol ya. O yerdeki bağır da atmağına ısı ece. Yöne Murat'la hiç bana düşünmek isteyelim. Düşünmek istemese barmış ol ustahana. Ondan dergerlik anlatat mı? Bak onu erkek kişilen iyi sağırın. Ben o zatlara koşulmalıydım. Maşgalan bilen ol. Ece, inni sizem karşımın. Hova kıydım. Men öňün tilim gerek sana aytanırın kıydım. Maşgalan yollaşın bilen ol deyip. Näçe sen men dinlemeýän kıydım. Şu bolýan datlary gaýnatan isten etjek. Gelinin eline çekiç alıp şaýata diýdiler. Däme diýer gaýnatan. Onda Ece men arzum. Orsağımda ödüm bilen garramalla. Şeylemin. Ah yaş bilýän da kıydım. Gursakda garrayan arzular azal kıydım. Hemme diýenin bolup dursa durmuş bolarmy? Vah Ececan. Vah kârän. Şu ellerim bilen yaşlıkta keşte gayadım. Çeken keşteler iyi geldi. Ne olsa kümüşten şaysep yasa şol çeken keştelerimi şol yüzüne çekedim ya Ececan. Her näçe özüme zor salıp şu tarafa seyretmeyecek olsamam. Bolano Ece, bolano. Ne edip şu ellerimin çekici tutanını bilemok Ececan. Yollaşım karşısına çıkmalı. Kimden öğrenip berdin sen kıydım? Yok Ece. Men üçün maşgala mukaddes zat. Men bunu yollaşım ıncıtma üçün edemok. Yönü özümü erk edip bilemok Ece. Men dergerlik hünerimi söýýäne Ece. Orsa men üçün seni Murat'ım bu ayal maşgalan işi derli şu bir tutan yerine tutup otursunuz. Näme tarihte
Zenanlar ata çıkıp töweş etmedilermi? Inni erkeğin iyisi diýilen döwür geçdije. Biz bagtly bagtyar döwürde ýaşaýas ahyry. Bir bagtly döwrüň zenanlara eje. Biziň başarnygymyz, ukuyumyz, zehinimiz bara eje. Jiren, bakın bu zatlar eşitdäýmesin. O pälüňden bolsa el çykdydım. Eje. Onna bu söz sen en son sözüňmi? Hawa, şu sözüm men iň soňky sözüm. Gaýdyp men ýanymda gözüň ýaşymy tüpürüp şu meseleni agdaýmagyn. Görýän bolyn. Murat sanyny bir dergärlik ýoluna gowça düşäýdi diýen. Endi men adazgam bolsa arkaýyn bolýan. Eýdima gitjek däl. Atamam menden rady bolsun. Eýdini ýoluny yitirmejega bolýan. Polat dergäriň ogly Murat dergär diýen ada ýetirdim. Şoňa da şükür. Halipa, näke etişi bolýan? Bolýar. Neşe işler. Önceki? Doğru. Murat, sen ýanyňa haýyş bilen geldim. Ödüm, sen onu bitiräýmeli. İlk bilen haýyşyňy aýt. Bitirip bolýan bolsa mesele däl. Bilýänmi, o zatlar sen ýanynda mesele däldigini? Men kep uzalda oturmaýyn. Men bir jigim bar. Şonu bir hünäre urup duraýyn ýa. Meselem dergärlik günäne. Ödüm ýaly ökde dergär çykarp beräýän dik geldim. Umumyň aýdymyzda şo jigim sen şäherdiň bolmaly. Senem näme halipa bolarsyň da. Doğru. Halipa bolarsyň diýsene. Halipa bolmak näme mansat zatyn çok. Bolýar, sen şu näme kynşaň? Ha, elinjek jigim eline berýän. Şondan näme çykarsaň öz elinde. Ondan bu jigin höwesi bar bam. Kim on höwesiniň barlygyny soratdy ol. Haýony da soraýmaly keninde. Nirde näme düşürtülüň, nirden bilsin? Nirde näme düşürtülüň näme? Muň näme gen? Sen näme näme düşürtü däme? Bir zat ýatda epesli pul wadan ýa. Onu sen pul üçin jigiňi ýalma getirýän. Hawa, Men hünär öwredýän. Şo hünärdenem abry gazanmany öwredýän. Men hiç haçan pul üçin işlemok. İlki abry gerek. Hünäriňe ökdelik gerek. Murat, beýle gyzy bermesene. Näme? Men jigim ho saryň ol amaçyp hormat etýän. Şondan urda çykarjak bolup otyrdyň. Hey, amança diýen. Saryň ogly amanny höwes wada höwet. Şu hünäre süýgi bar. Men onu sagalardan näre tanaýan. Men onu soň näde oňa öwretmäýin. Teňzigiň bolsa men tanamok. Ondan bu amanjanyň öýüdi geldi. Maňa şu hünär öwretdi. Ondan men oňa halipalyk etmäge ýaltanamok. Murat, ikimiz öňden gatnaşyp beren ahyry. Bundan onarsa haýyş duramak. Bir ýa-da kaýsymy bitirerdiň ha. Hani bolýar. Men sen sözüňi ýetmäýin. Teňzigiňi men ýanyma getir. Öýreň sina. Ýöne men öňünden aýdaýyn. Men sinagym onuňdyr. Şu onuňyň üçin okuýup barmy, ýokmy? Aýdar. Ýöne soň menden gaty görme.
Borhan Finans Burger. Oturaydım, otur. Hey, öyle mi? Han ne mi yatadın? Hey, tuveleme, örne yatadın mıydım? Bedevatlamların sahipleri. Tuveleme, bolüvliya, men barnıvliya, men onlayan, oğun meren hünerini, kollayan. Onun için bağlam çekinip görme. Menden ortaktan. Ol oğlum bilenem, öğüm ulaşarım bana. Men daşından Ustahana dişler oturkan kän gerek filmledim. Tuveleme, ellenge mecburuyum. Men taňar balam iş buyurcu. Men taňa öýrüme öýder. Her näme diýdeňem, her bir işte de halipa berek. Sen halipa, men bolor. Ýoda da balam halet etmeýin. Hemme zat bolýar. Bir gitdim, işläberdi. Ejecan, gaýnatan bar zady bilýän bolsaň ätje. Toba, o nähil bilýän eken. Eje, sözüm gydyn diňläýdi. Gaýnatam, men derger bolmagyma garşy del. Karşı dälliýdiňmi? Howe eje, daýym men dergerlige bolan höwesimiň bardygyny öňräkden bäri bilýän eken eje. Ýöne wagty gelende aýdar nip ýören bolsan ätjek eje. Ay hoýa gyýdym. Gaýnatam öňräkden bäri bilýän ekenmi? Daýym men ustahanada işläp oturkan bir kedek fiýnapdyr eje. Şeýle gyýdym. Daýym maňa ak pata da berdi ejejan. Halipasydan dergerligiň köp zadyny alypsyň diýdi. Eje, inni halipaň men bolaryn diýdi ejejan. Bilýän näme ejejan? Daýym maňa ul işem buyurdy. Ular serri geçirilýär eje. Şoňa ýetişdirmeliydi. Onu ýetişdirip bilýärmi gyýdym? Howe eje. Iň soňky ýere galy. Onam nesip bolsa şuny gutarýan. Sen ilkinji işiň bolar. Onam halk görer diýdi. Ay gowluny. Wah gaýnatam berger bolan soň bu zatlary bilýändir ol. Oy, Murat näme? Vay ejemi. Murada kakas bilen ejedi hemme zady düşünürdi. Murat kakasyndan çekinýän eken eje. Gelin halkyndan derýär çykmaz diýerdi. Indi Murat men ýanymda oturup maňa kömek edýär ejejan. Ikimidem serge öz işlerini hödürleýär. Ejejan, men arzuwym hasyl boldy. Gyýdym, sen bir menden üýüp ketmäwür. Oy, diýäniň näme ejejan? Näme üçin üýke diýin? Ejejan. Hemme zat gowulur. Ağlama eje. Gyýdym sen men begençim aglaýar. Şunça ýyllap ursugymda götürüp gören arzuwmy sen hasyl etdiň gyýdym sen. Oy eje. Men saňa o gulýaka tapdym. Tas ondaýan ekenim. Ene eje. Özüme de birini ýasadym, saňa da birini ýasadym. Owadanmy eje? Owadan gyýdym. Al. Toýda dakyn ejejan. Şu özüň ýasadyňmy? Howe ejejan. Kesbiňden kemal taplyydym sen. Aýdanyň gelsin ejejan. Hadi. Oturan ene otur. Ana çay iç. Murat Can'ın tonka denişlerine fiilna otur. Tuveleme.
Tanrı görmeyi. Hani göreyim hani. Çok öyle. Oğlumu da zakadayım. Son kuvvetler bazarın ışkana düşüptür. He. Hem olupdur. Onu ıssıkhanadan çıkarıp bolun oğa. Günlüğü de mi işlev otur, giyce de işlev otur. Sayışırıktan geçti ağır. Hay. Böyle orada yani. Muratcan bir peyade işin üstünü işleyen. Bir nak gördüm onu. O sonra tapanırda son üstünde işlev oturun. O men giysem hala bolun oğa. Karar giysem basmırak çıkarım kim görün okta. Adar vermanır oldu. O işledim. Vakt çayına harını bir vaktınacık iyice ol yara. Uykudun alsa ol yara. Bir işlev oturdu. Yüzünü horlara. Oğlumudun yaşanı var. Zehini var. Avuşma tüy işlemeli vakta. Tüveleme. Muratcan'ı el öpteledi. Şılgırkilere ala dediyedim. Yani ne mi diysenim polu tuttan oğulluyla adı vardı. Ne mi de olsa oğlum zehini ol var. Tüveleme. Bakım görünün aldı. Kontağımı anlatırtan. Men yine bir daha eve gelin yani. Yantınız şeyimi anlatırtan. Kıyırımız olsa her eder niyetim. Kıyırımız daha olmadı. Yöne gelimiz Cerencan'ın dehinli olup çıkmağı men katı beğenirdi. Men şol yitip barayan arzum täreden gaýdyp geldi. Gelimiz Cerencan özünde şeyli dehinin bardığını fenninem menninem hatta yan yollaşım Muratcan'ın bilek gelipdir. Her nemede olsa men vaktini duydum. Indi men arkayın. Tüveleme. Oğlumum, gelinimin bir kimdir derger olup geçtiler. Oğlum bilen gelinin elinden çıkan bu şayteplere dünya oynayara. Menin arkayın. Göýe gözlerimin nuru siňipdir. Türkmeniň gowanjy, milli şaýsepi. Gursagymda wasbyň dyýlman çoğupdyr. Türkmeniň boýsanjy, milli şaýsepi. Döresem şeýle bir ajap sunugaty. Söýýän ahir bu gudratly sen edi. Dünýe dursa ýaşarsyňyz ebedi. Kalbymyň armany, milli şaýsepi. Sünnäläp ýasasa ellem. Tarypyň ýetirýä bu saýrak dillem. Arzuwny öwrüllüň gül gelin gyýylaň. Sen şeýli owadan türkmen şaýsepi. Daýrajan, sen menimi dama golladyňyz. Gaýnataň beginsini. Sen özüň görýäňe. Daýrajan, men sizi öňrekden bäri begendireýin diýip gördüm. Şeýlemi. Ene. Şu bu kowy ýeride sizi çeň ýatadym. Vay, bu kongu odanlığını. Al Daýrajan. Nesip etsin Daýrajan. Bu kowda men bütün gelinlik ýyllamyň arzuwy bar. Hyýalymda döretmek islen bu kowum daşy. Şuňa bar ihlasymı, zehinimi bagş etdim. Kesirinden, hünerinden,